Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşyr baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow ministrlik kabinetiniň sanly video aragdan şarkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwletimiň durmuşyna degişli birnäçe möhüm meseleler ara alynıp maslahatlaşyldy. Hemem käbir resmi namalaryň taslamalyna garaldy. Teker bilen hormatly prezidentimiz hökümet binasyna gelip, bu ýerde sanly video aragatnaş arkaly ministrler kabinetiniň mejlisine geçirdi. Falan hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, 5 ministrler kabinetiniň sanly video aragatnaş arkaly mejlisine geçirýär. Meclis resmi namalaryň taýyalan taslamalaryna seyreder, şeýlem käbir soralar ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz de mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier gödöwçi diýen düzümlerine alınıp barýan işleriň ýagdaýy, Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň gymmat bahaly metallar we gymmat bahaly daşlar barada komitetini şu düzümüň gaznasy diýip atlandyrmak boýunça döwlet başlarymyzyň ulul beren taşlygyna laýyklykda geçirilen işler barada hatabat berdi we degişli kararyň taslamasynyň taýýarlanyny aýtdy. Şeýleken vice-premier haritlaryň gelip çykan ýerler bilen baglanyşykly meseleleri tertipleşdirmek boýunça geçirilen işler barada hatabat berdi. 2019-njy ýylda kabul edilen haritlaryň gelip çykan ýerleriniň atlary hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda harityň gelip çykan ýeriniň adyny ulanmaga bolan hukuk goralýa we şahadatnama bilen tasdiklanýar. Ýurdumyzyň çägine aýratyn häsiýetleri, geografik ýer üçin mahsus bolan tebigy şertler we etnografik orlar bilen kesgitlenen harity öňdürýänligini tasdikleýän resmi namany bermäge ygtyýarly döwlet idaralary ministrler kabinet tarapyndan kesgitlenýär. Mali we Iqtisadiýet ministrliginiň intellektual eýçilik boýunça döwlet gullugy tarapyndan degişli ministrlikler we puwduklyň dolanış idaralary bilen bilelikde haritlaryň gelip çykan ýerleriniň atlaryna degişli meseleleri düýgünleşdirmek boýunça işler alınıp barýar. Munyň özi milli öňüm öndürjileriň we sarpejileriň beýiklikleriniň hukuk goraglygynyň ýokalanmagyny üçin eder. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň bank mali ulgamynyň işini döwre baplaşdyrmak boýunça häzirki zaman ýagdaýlaryny we halkara öňlerini nazara alyp amala aşyrylýan işleriň bazar ykdysadyýetynyň täsir usullaryny ornaşdyrmagyň wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyz Merkezi Bankyň gymmat bahaly metallar we gymmat bahaly daşlar baradaky komitetini degişli gazna öwürmek barada aýdyp, bu düzümüň täze derejesiniň onuň işine bildirilýän talaplara laýyk derejede mundan meýlekde kämilleşdirmäge ýardam berjekdigini belledi. Hormatly prezidentimiz hödürlenen karara gol çekip, resmi namany elektron resmi nama duran şarkaly vice-premiere iwerdi we onuň ýerine getirişini bir gödöwçilikde taklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz haritlaryň gelip çykan ýerler bilen baglanyşyk meseleleri tertipleşdirmek barada aýdyp, Türkmenistanyň tenagat toplumyny ösdürmek, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümçüligi işleňleşdirmek, şol sanyna gaýtadan işleýän düzümi ösdürmek boýunça toplumlaryň çäreleriň içerki wagdalary dürli görnüşli we beýäsleşigi okuyuply öňümler bilen dolu üpçün etmäge gönükdirilýänini aýtdy. Munyň özi ýurdumyzyň öňüm öňürjileriň we sarpejileriň hukuk goraglygyny üpçün etmek, haritlaryň ýokary hil derejesini kepillendirmek hemde eksport meçhullerini artdyrmak boýunça amala aşyrylýan çäreleriň ähmiýetlidigini görkezýär diýip milli liderimiz belledi we bu ugurda alınıp barýan işleri ýygydarly dowam etmek boýunça vice-premiere birnäçe görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Miryedow gödöwçi diýen düzümlerine alınıp barýan işleriň ýagdaýy, şeýlekem 2030-njy ýyla çeninde üçin neft gaz senagatyny ösdürmegiň maksatnamasyny üstünlikli durumşa geçirmek ornuna ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi. Akyl welaýatynyň tebii gazdan benzin öndürýän zawodyň Eko 90 kysymly benzini orta möhletlerine esasy daşary bazarlara ýerlemek we daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen degişli şertnamalary baglaşmak boýunça alınıp barýan işler barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýalňyç energetika toplumynyň ýurdumyzyň ykdysadyýetine möhüm orun eýleýänini bellemek bilen puwdugyň kärhanalarynyň eksport mümkinçiliklerini ýygydarly berkitmegiň wajypdygyna ünsçekdi. Döwlet başlarymyz neft gaz toplumynyň işini mundan meýlekde köpügli ýetasy ösdürmek, onuň düzümlerini täsir usulla döwre baplaşdyrmak, ýurdumyzda we daşary döwletlerde ulislegden peýdalanýan neft himiýa önümleriniň önümçük meçhullerini artdyrmak babatda vice-premiere birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şeýleke milli liderimiz iri maýy goýum taslamalarynyň şol sanyna Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçersiniň gurulşygynyň belirlenen möhletlerde ýerine getirilişine ýygydarly gödöwçiligi ýoly goýmak tapşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew gödäwçige diýen pugdoklaryna alınıp balyan işleriň ýagdaýy, hudusanna gurulşyk we senagat toplamyna degişli ministrlikleriň we pugdoklaryň duranyş edaralarynyň düzümini, maglumat howpsuzlygy we sanly tehnologiýalar bölümini açmak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Hormat Prezidentimiň 2020-nji ýylyň 27-nji awgustunda ministrliklerde we pugdoklaryň duranyş edaralaryna, wilayatleriň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine awtomatlaşdyrylan elektron maglumat biniatlar ulgamny döretmek hakyna gol çeken kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen gurulşyk we binagarlyk, energetika ministrlikleriniň hemde Türkmen Kimya Döwlet Kanseriniň merkezi edarasynyň düzümini degişli bölümi açmak teklip edilýär. Hormat Prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistan'a 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyety üýtdirmegiň konsepsiýasyna alaýyklykda awtomatlaşdyrylan elektron maglumat biniatlar ulgamny döretmek boýunça alınıp balyan işleriň wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyz milli ykdysadyetimizi sanly ulgama geçirmek boýunça ýöňde durýan wajyp wezifelere üns çekip, sanly ulgamy ähli düzümlere giňden ornaşdyrmak boýunça vice-premierler Durduliýew hemde Üwedow birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Üwedow gödäwçige diýen düzümlerini alınıp balyan işleriň ýagdaýy, Türkmen Hawa ýollary agentliginiň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek maksady bilen durumçy geçirilýän çäreler barada hatabat berdi. Hormat Prezidentime de hatabat dinläp, Hawa uluglar düzüminiň durandyrylyşyny, häzirki zamanyň täsir usullaryny giňden ornaşdyrmak meselelerini üns çekdi. Munyň özi şunyň ýagdaýyna alaýyk gelmeliler. Şonuň bilen barlykda milli liderimiz vice-premier Abi Pugdokda alınıp balyan işleriň ýokary derejesine öpçün etmek we iş meýilnamalaryny ýerine ýetirmek bilen baglanşykly meseleleri gödäwçiligi güýçlendirmegi tapşyrdy. Döwlet başlarymyz raýat aviasiýasynyň ýurdumyzyň sebitlerini baglanşdyrmak we halkara logistik giňişligine goşulmagyny öpçün etmek arkaly ýurdumyzyň ulug-ulgamynyň möhüm bölegi üns çekdi. Hormat Prezidentimiz wilayatlarda ýolagçylara ýokary derejeli hyzmatlar ulgamny ködürleýän hemde dürli görnüşdäki uçurlary kabul etmäge ukyply, uçuş konuşdagly häzirki zaman howa mendilleriniň gurulmagynyň wajypdygyny belledi. Munyň özi howa ulaglarynyň ösen düzümini kemale getirmek, täze injamlaryň we teňkelerin ygtybarlygyny ýola goýmak boýunça amala aşyrylýan strategiýanyň möhüm bölegidir. Şonuň bilen barlykda döwlet başlarymyz birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew adyk we obygyjyk öňümläriniň öňümçigini artdyrmagyň 2021-2025 ýyllar üçin maksatnamasynyň taslamasyny taýýarlamak boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Vice-premier Hormat Prezidentimiň ýol başlygyna Türkmenistana adyk bolşugynyň hasy öpçün edilmegine görüktirilen döwlet maksatnamalarynyň ýerine getirilýänini aýtdy. Şeýlelikde daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan öňümçikler döredilýär. Degişli öňümleriň möçürleri iýdigler artdyrylýar. Hormat Prezidentimiň adyk howpsuzlygyny pugtrandyrmak boýunça ýöňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen ýurdumyzda ýazyrky zaman mallarçylyk we guşçuluk toplamlary, ýyladyşkanalar, gaýtadan işleýän kärhanlar gurulýar. Şeýle hem täze öňümçik kuwatlyklary işe girilýär. Mundan başga da meýweli bag nahallar ekilýär. Munyň özi ýokary hili ýerimişleriň öňümçiginiň artmagyna we içerki bazarda bolşugyň öpçün edilmegine mümkinçilik berdi. Şoňla baglanykda meýwetçilik ösdürmek üçin berilýän ýer bölekleriniň möçürlerini artdyrmak meýleşdirilýär. Şeýle hem ýurdumyzda ekologiýa taýdan arasynda göýek we meýwe öňümlerini ýetişdirmek üçin suw tygyjytlaýjy tehnologiýalar bilen öpçün edilen döwrewap gilatçykanlar gurulýar. Hemde olary saklamagyň ýetlenilen sowatjy ambarlar işe girilýär. Türkmenistan'a adyk we obygyjyk öňümleriniň öňdürüşini artdyrmagyň 2021-2025 ýyllar üçin maksatnamasynyň çäklerini Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň öňümçik taslamalarynyň 88-sini amala aşyrmak meýleşdirilýär. Munyň özi diňe bir içerki bazarlary ýokary hili öňümler bilen öpçün etmek bilen çäklenmän, eýsem onuň eksport möçürini artdyrmagy da mümkinçilik berer. Şoň bilen baglanykda vice-premier Hormat Prezidentimiň garamagyna degişli maksatnamanyň taslamasyny hödürledi. Hormat Prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda adyk bolşugyny hasy öpçün etmekde, onuň senagat we eksport mümkinçiliklerini iýdigleri artdyrmakda milli ykdysadyetimiň döwlete dahylsyz pugdagyna möhüm ornuň degişligini belledi. Döwlet başlarymyza daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan öňümçigi ösdürmek, obygyjyk pugdagynyň işini kämilleşdirmek, gaýtadan işleýän öňümçigi we ýurdumyzda öndürilýän bäsleşige ukyply öňümleriň görnüşlerini artdyrmak boýunça başa-başlaryň işiň netijeli dowam etmegi zerurdur diýip belledi we bu wagtda vice-premierler Gylyjew hemde Uradyýew anyk tawşyklar berdi.
milli liderimiz Tügda toplumyny mundan meýlekde dügrep aplaşdyrmak, ilatyň azyk öňümlerine bolan isleglerini öwrenmek we ony dolu kanagatlandyrmak, aldylara edilen hyzmatlaryň medeniýetini ýokalandyrmak boýunça vice-premiere birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gelin ýazyp, ýurdumyzyň ilim ulgamyny mundan meýlekde ösdürmek, hususan 2021-nji ýylda aspirantura we alymlyk derejelerine dalaşgarlygy hemde kliniki ordinatura kabul etmek meselleri boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyzyň Türkmenistanda ýokary hünärli işgärleri we almy işgärleri taýýarlamak, almy taslamalary döwlet tarapyndan maliýe gollawyny bermek hakyndaky kararyna laýyklykda ministrlikleriň, puwdoklyň dolanyş düzümleriniň, almy idaralaryň we ýokary okuw mekdepleriniň derur ugrulary boýunça ýokary hünärli işgärleri we alymlar taýýarlamak boýunça teklipler seljerli. Ola tekliplerin etatyna 2021-nji ýylda aspirantura we klinika ordinatura kabul ediljek adamlaryň tanygy ketgitlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ýurdumyzyň täzeçil ösüşinde möhüm orna eýleýän alman hemişe döwür bilen aýakdaş gitmelidigine önsüjekdi. Ony mundan meýlekde ösdürmek üçin derur tagallarlar edilmeliler. Döwletimizde kabul edilen möhüm maksatnamalaryň ýerli durumça geçirmegi, puwdogyň işiniň kämilleşdirmegine kuwatly tergi berer. We netijeli, durlukly hemde beýikli, sanly, häzirki zaman IT tehnologiýalaryna esaslanýan ulgamy döretmäge, dünýäniň bütün tejribesine laýyklykda ilim bilen öwrençiň arasynda ýakyn gatnaşygyň ýoly goýulmagyna mümkinçilik berer. Döwlet başlarymyzy täze zekindi we has ýerur ulgamlar boýunça ýürütilen alymlaryň täze nesliniň taýýarlanmagynyň wajypdygyny belläp, vice-premiere alma bolan gatnaşyklary höwetlendirmek, zekindi ýaşlary ösdürmek, olaryň hünär okuýuplaryny işeňleşdirmek üçin ýerur şertleri döretmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehmedow Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramy Magtymly Pragynyň şygyryt güni şeýlegem paýtagtymyzda akyllar şahyryň ýadygärlik toplumynyň açylmagy münasibetli daşary ýurtly dörejilik işgärleri bilen birlikde video aragatnaşyk arkaly medeni şäherlere geçirmäge taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Paýtagtymyzyň gün ortasyndaky ajaýyp günjoklaryň birine ebedileşdirilen Magtymly Pragynyň ýadygärlik toplumynyň açylşy münasibetli Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen birlikde daşary ýurtlaryň medeniýet we sünnet saatlary bilen onlaýn tertibinde birnäçe duşuklar meýilleşdirildi. Dünýäniň dürli ýurtlaryna oturdulan Magtymly Pragynyň ýadygärliginiň ýanyna şahyrlaryň, terjimçileriň, almy işgärleriň gatnaşmagyna, edebi okuýuşlary, almy maslahatlary, türkmen edebiýatynyň nusgaw şahyrlarynyň ömrü we dörejigi bilen baglanyşykly şeýerleri guramak gözüňi tutulýar. Bu dawarlardan taýýarlanan video görnüşler medeniýet we sünnet işgärleriniň güni, şeýlekem Magtymly Pragynyň şygyryt güni münasibetli guraljak dawarlarda görkezler. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, Türkmeniň beýik akyllar şahyrynyň hormatyna gurulýan çähereleriň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watanşygar bilen geçýän ýylda bellenjek watanymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň hormatyna gurulýan dawarlaryň aýratyn ähmetli bolmalygyny belledi. Milli liderimiz Magtymly Pragynyň eserleriniň dürli dillerde terjime edilmegi, şeýlekem dürli ýurtlarda onuň ýadygärlikleriniň dikeldilmeginiň dünýäniň dürli halklarynyň türkmen nusgawy edebiýatynyň görnükli wekiline goýan hormatynyň we onuň baý edebi mirasynyň çuňur öwrenilýänliginiň aýdyň nişanlygyny belledi. Beýik şahyryň umumy adamzat gymmatlyklaryny, insan perod ýerleri wasp edýän pelsepewi eserleri häzirki döwürde de öz ähmetini ýitirmeýär. Döwlet başlarymyza daşary ýurtlaryň wekilleriniň gatnaşmagyna çäreleriň geçirilmeginiň, Magtymlynyň bagaty edebi we pelsepewi mirasynyň giňden wagt edilmegine we umumyň dünýäniň halklarynyň arasynda ýolary düşünmek gatnaşyklarynyň ösdürmegine möhüm goşanda öwüljekdigini belläp, vice-premiere bu çäreleri hemde watanymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň hormatyna guraljak beýleki dawarlary ýokary derejede geçirmek babatda anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz şu ýyl paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň hormatyna guraljak dawarlary öňçekip, bu şany sene münasibetli dürli filmleriň döredilmegini, mowzuklaryň sergileri we dörejilik bäsleşikleri guramagy tapşyrdy. Ak mermerli Aşgabat biziň bu ýysanjymyz, garaşsyz beýtarap döwletimiziň ösüşiniň aýdyň nişany. Biz bu şäheri uly sevgi bilen abadanlaşdyrýas, onuň adamlaryň ýaşaýyş üçin amatly bolmagyny üpçün edýäs. Şany sene münasibetli guraljak çärelerde huç ýörelgeler öz beýany tapmalylar diýip milli liderimiz belledi. Bu babatda vice-premiere birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urad Gelliýew ýurdumyzyň sebitlerini ýa-da ekşi mögzümle görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi.
Döwlet başlarından garamagna vilayetler boýunça 2021-nji ýylda obagyjylyk ekinlerini yerleşdirmek hemde öňümleri öndürmek hakyndaky kararyň taslamasy götürildi. Obagyjylyk we daşky şow goramak ministrligi öňüm öňüçiler bilen şertnama baglaşyp, öňümleri lalaşlan baky esasyna satynalar. Şeýlekem agrarien kadrlara laýyklykda öňüm öňüçileri ýokary hilli gowaça tokumy we tiýen hyzmatlar, suwaş suwy, Türkmen Hime döwlet konserni bolsa mineral dökünler bilen üpçün eder. Amumany ýurdumyz boýunça dürli görnüşli obagyjylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek üçin bölünip berilen yer bölekleriniň mukdary 1.390.120 hektara barabardyr. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, ýurdumyzda göýük, bakça we mewe öňümleriniň öňümçük mukdaryny mundan meýlekde artdyrmagyň wajypdygyny öňsükdi. Munyň özi ýylatymyzyň ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy obagyjylyk öňümlerine bolan islegleriniň kanagatlandyrylmagyny üpçün eder. Gowy çekşi bellenlen möhletde geçirilmeliler. Akinlere degişi idegi işleri ýola goýulmalylar. Munyň özi bu ekinlerden bol hatyr almaga mümkinçilik berer diýip döwlet başlarymyz belledi. Hemde derur agrarien çäreleriň öýül wagtyna geçirilmegi, buğdagy ýuňdawarsy tejribeleriň we almy taýdan esaslandyrylan ekin dolanşygynyň giýdirilmegi babatda bir näçe taşyklar berdi. Hormat prezidentime de vilayetler boýunça 2021-nji ýylda obagyjylyk ekinlerini yerleşdirmek hemde öňümleri öndürmek hakynda karary gol çekip, ony elektron resminama bilen çygarkaly vice-premier iberdi we bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedowa Milli Parlamentiň kanun çykarjylyk işi ýurdumyzda durmuşa geçirilen durmuş ykdysady özgertmeleriň hukuk binýasyny kämilleşdirmek, jemgyýetimizi demokratiýalaşdyrmak we täzeçil ösüşi üçin etmek boýunça amala aşyrylan çäreler barada maglumat berdi. Häzir täze kanun taslamalaryny taýýarlamak işleri alınıp barlýar. Türkmenistanda saýlawlary we talat alşyklary geçirmek baradaky merkezi topar, vilayetleriň häkimlikleri, vilayetleriň we Aşgabat şäheriniň saýlaw toparlary bilen birlikde Türkmenistanyň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk işleri dowam edýär. Saýlawlaryň demokratik esasy geçirilişine fin etmek maksady bilen siyasi partiýalar, jemgyýetçilik birleşikleri, raýatlar toparlary tarapyndan hüdürlenen fiinçiler merkezi saýlaw topar tarapyndan belli alındy. Şeýlekem möhüm jemgyýetçilik siyasi şäheriniň ähmiýetini wagt etmek bilen baglanyşykly işler geçirilýär. Hormat prezidentime de mejlisiň ýurdumyzda medeni siýasatynyň ýokarlanmagyna, raýatlyk idaralarynyň we demokratik gymmatlyklaryň berkitilmegine gönükdirilen işleriniň esasy urlaryna üns çekdi. Kanun çykarjylyk işi jemgyýetiň beýikliklerine kybap gelmelidir diýip milli liderimiz belledi we halk tarapyndan taýlananlaryň ýylatyň beýikligini öňe sürmekleri, döwletimiziň durmuş ulgamyndaky kanunlaryň durmuşa geçirilmegi bilen baglanyşykly meselelere ähmiýet bermeliliklerini aýtdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda geçiriljek saýlawlaryň ýokary guramaçyk derejesiniň ähmiýeti barada aýdyp, onuň kereket edýän milli kanunçylygy we umumy karar edilen halkara hukuk kadrlaryna laýyk gelmegi bilen baglanyşyk meseleleriň bir gödäwçilikde saklanmagynyň möhümdigini aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow Türkmenistanyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin aral milli maksatnamasyny işläp taýýarlamak we onuň durmuşa geçirilmegine gödäwçilik etmek boýunça puğdagary toparyn döretmek boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda ähli gün tertibiniň möhüm ugrulary boýunça köp taraply halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek, hormat prezidentimiziň ýol başlygyna bitarap Türkmenistanyň alyp barýan daşar siýasatynyň möhüm ugrularynyň biridigi bellenildi. Şunda howanyň üýtgemegi, daşky şow goramak, tebiği serişlerden rejili peýdalanmak we ekologiýa hukukçylygyny üpçün etmek meselelerine möhüm orun degişidir. Milli liderimiziň bu ýurda öňe sürýän işiň başlanýyşlary dünýä birleşiginiň hemme taraplarynyn gollawyna münasip bolýar. Olary iş ýerine durmuşa geçirmek maksady bilen Daşary işler ministrligi tarapyndan degişi işler alınıp barlýar. Bugün Türkmenistan halkara konwensiýalarynyň 20-sine we ekologiýa, daşky şow goramak boýunça köp taraplarynyn resmi namalary goşuldy. Olaryň 5-sine geçen ýylyň dowamyna goşuldy. Munyň özi bu ugrlarda milli sewit we halkara derejesindäki netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmek üçin puğda hukuk binýasyny emele getirýär. Hormat prezidentimiziň agdalan ugrulary boýunça ýöňe süren başlangyçlarynyň ataryna Aral deňizi we bu ýolukdaky ekologiýa ýagdaý bilen baglanyşykly meseleleri çözmek boýunça teklipleriň aýratyn ähmiýete ýedigini bellemek gerek. Olary durmuşa geçirmek maksady bilen 2019-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Aral sewit üçin ýürüýte maksatnamasynyň konsepsiýasynyň taslamasy taýýarlandy. Bir resmi nama şol ýylyň dekabr aýyna Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasyna laýyklykda geçirilen köp taraply geňeşmeleriň dowamyna beýan edildi.
Häzir Türkmenistanyň başlangyjy boýunça şol ýürütme maksatnamany döretmek boýunça kararnamanyň taslamasy Aziýa we ýoşun manfaat üçin ykdysady we durmuş toparyna agda ýurtlaryň garamagyna ködürlenildi. Oňa 2021-nji ýylyň aprel aýyna geçiriljek Aziýa we ýoşun manfaat üçin ykdysady we durmuş toparynyň nowatdaky mejlisine garamak meýilleşdirilýär. Aralyň guramagy netijesinde emele gelýän yaramaz ýagdaýlary aradan aýyrmak boýunça işleri ýygydyryl dowam etmek üçin milli liderimiziň tapşyrygy boýunça ýurdumyzyň degişli ministrlikleri we puwdoklaryň dolanyş idaralary bilen birlikde araly milli maksatnamasynyň konsepsiýasy işlenip taýýarlandy. Onu aral tevtinin durmuş ykdysady we ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmak boýunça milli derejedäki çäreleriň esasy ugrulary ketgitlendi. Bir maksatnama ilatyň ýaşaýyş üçin amatly şertler döretmek, suw terişlerini dolandyrmagyň we peýdalanmagyň ulgamyny kämilleşdirmek, tokoý dowlaklaryny döretmek we biodürlügi goramak ýaly wajyp wezipeleri öz içine alýar. Aral tevtine ykdysady awadançylygy ýokalandyrmak, oba gyjylygyny ösdürmek we ýerden peýdalanmagyň häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmak ýaly ugrulary öz içine alýan ýürüte senagat dowlagyny döretmek boýunça çäreler gödüňli tutulýar. Tasdiklanan uğurların atarına yaşayış çaylarını ve durmuş maksatlı deskaları kurmak, daş kurşoğu korumakta tehditçil ve duravat teknologiyaları peydalanmak, alma barlığı işlerini geçirmek ve ilatın ekologi uğru boyunca soğutuluğunu yukarılandırmakın usullarını kamilleştirmek yali vezipeler var. Bir konsepsiya esaslanıp Türkmenistan'ın 2021-2025 ýyllarda aral boýunça milli maksatnamasyny taýýarlamak we onuň durmuşa geçirilişine gödüçlük etmek üçin puwdagary toparyny döretmek teklip edilýär. Ol hemişilik esasy hereket etmeliler. Şonuň bilen baglanykda döwlet başçylarynyň garamagyna degişli kararyň taslamasy ködürlenildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, ýurdumyzyň aral meselesiniň yaramaz täsirlerini ýeňip geçmek boýunça döwletara gatnaşyklar üçin möhüm binýat bolan we ähmiýeti sevtiň çäklerinden daşna çykýan araly halat etmegiň halkara gaznasynyň çäklerini, hyzmatdaşyk meselelerini möhüm orny eýleýändigini we aral meselesiniň çözgünde uly üns berýändigini bellädi. Döwlet daşlarymyzyň belleşýäli bir orda öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin dünýä birleşiginiň gollagy, toplumlaryň halkara çemeleşme, Birleşen Milletler Guramasynyň bir işlere netijeli gatnaşyklary wajypdyr. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň aral üçin ýürütme maksatnamasyny taýýarlamak baradaky başlangyjy hutşy ugra gönükdirlenler. Aral meselesiniň möhüm çözüdi boýunça netijeli gatnaşyklaryň ösdürülmegine, ykdysady, durmuş, insanperwer we ekologiýa ugurlaryny giňmeçerli milli maksatnamalaryň we taslamalaryň durmuşa geçirilmegine hemme taraplaryň gollag bermek arkaly ýurdumyz bar bolan oňun tejribeleri we dürüjlükli mümkinçilikleri umumy awadançylygyň bähfidine amala aşyrmaga çalyşýar. Hormatly prezidentime de bular barada aýtmak bilen hödürlenen karara gol çekdi we ony elektron resminama duran arkaly vice-premier iwerdi. Hem de 2021-2025 ýyllarda aral boýunça milli maksatnamany taýýarlamak babatda puwdagary toparynyň netijeli işini üpsün etmek boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier hatawatyny dowam edip Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça kabul edilen kararnamasyna yglan edilen halkara paragatçylyk we ananşmak ýylynyň açyş dawrasyny geçirmäge görülen taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, bu wakanyň wajypdygyny bellemek bilen bir tarap Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşyk gatnaşyklaryna üýtgüsiz ygranlydygyny aýtdy. Ähli mumugurda netijeli we deňeçer gatnaşyklary ýola goýmagyň binýat hökümine, paragatçylyk we ananşmak medeniýetinde keltmegiň we ony tasdiklamagyň wajypdygyny düşünip, ýurdumyz 2021-nji ýyly halkara paragatçylyk we ananşmak ýyly diýip yglan etmek hakyndaky teklibi öňe sürdi. Bir başlangyç dünýä birleşiginiň gollagyna münasip boldy. Hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamasy bilen berkidildi. Türkmenistan mundan meýlekde Birleşen Milletler Guramasynyň paragatçylyk dürüjlükli tagallalaryna münasip goşan goşar diýip hormatly prezidentime aýtdy we öňde boljak dawaranyň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmegi taşardy. Soňra vice-premier şu ýylyň 30-njy ýanwarynda geçirilmegi meýilleşdirilýän Türkmenistanyň UNESCO-nyň işi boýunça milli toparynyň nowatdaky mejlisine görülen taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Onuň gün tertibine Birleşen Milletler Guramasynyň bir iri ýürütülişdirilen idarasy bilen hyzmatdaşlygyň çäklerini, ýerine getirilen çäreler we şu üçin meýilleşdirilen işler bilen baglanşykly meseleleriň toplumy girdildi. Beýik Güpek ýoluny Zarafşan Garagum geçirgisi ulgamlaýyn nominasiýasy boýunça UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdmäge hödürlenen teklipleri garalar.
Olary Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygarlyklary goramak, öwrenmek we rejelemek baradaky milli müdürliginiň we gadim mer döwlet taryhy medeni gorakanatynyň hünärmenleriniň Büyük Britaniýanyň London Uniwersitetiniň Arheologiýa institutunyň hünärmenleri bilen hyzmatdaşykda Büyük Güpek ýolunyň Amul Merw şagatynyň ury boýunça arheolog gözleg barlyk saparyny amala aşyrdylar. Şunun bilen baglanykda orta asyrlarda bir kerwen ýolunyň uğruna garaldy. Onun uğruna Amul galasy, Mansaf rawady, Köne gala, Ak gala, Gyzylja gala, kerwen saraylary, Kuşmeyhan orta asyr şäherýaly ýadygarlyklar bar. Olary UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň agdyran nominasiýa boýunça sanawyna girdimegiň münasipdigi tasdiklandy. Bugün Türkmenistanyň çägi Büyük Güpek ýolunyň ýüregi halkara süwda gatnaşyklarynyň Aziýa bilen birnäçe Ýewropa ýurtlarynyň, şeýle hem goňşy Özbekistanyň we Täjikistanyň üstünden geçip ýurtlaryň ykdysady we medeni hyzmatdaşlarynyň ösdürmegine oňyn täsirini ýetiren ugry hökümine ajaýyp taryhy medeni miras hökümine garalýar. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistan Büyük Güpek ýolunyň ýüregi atly ýurdumyzda we daşar döwletlerde uly meşhurlyk gazanan kitabyna ýurdumyzyň Büyük Güpek ýolunyň möhüm beýlegi hökümindäki ähmiýetine ýokary baha berilýär. Bu ýol tutuş adamzadyň ösüşine oňyn täsirini ýetiripdir. Zarawşan garawum geçirgesini UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň tanawyny hödürlemek maksady bilen teklip edilen diýskalar boýunça resmi nameler toplumynyň utornukly görnüşini öz içine alýan degişi işler alınıp barlýar. Resmi nameler halkara talaplarına laýyklykda belirlenen möhletde UNESCO-nyň bütün dünýä komitetine hödürlenmeli. Büyük Güpek ýolunyň Zarawşan garawum geçirgesini bir awril sanawy girmek meselelerini komitetiň 2021-nji ýylyň sentýabryna geçirijek nowatdaky mejlisinde garalar. Şunun bilen birlikde Milli Toparyň Mejlisiniň gün tertibine Aşgabat şäherini UNESCO-nyň şäherleriň dörejlik toruna girmek boýunça teklipler girdildi. Şeýle hem ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini UNESCO kafedrasyny döretmek we birnäçe umum bilim berýän mekdeplerini UNESCO-nyň Mektepler Assosiasiýasyna girmek bilen baglanyşykly amala aşyrylýan işler ara alınıp maslahatdaşlar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. UNESCO-nyň dowly hukukly agdasy bolmak bilen Türkmenistan Birleşen Milletler Romasynyň bilim, ilim we medeniýet ugrulary boýunça ýürütilýän awraly düzüm bilen hyzmatdaşlygynyň işin üstünlýänligini we burda netijeli halkara gatnaşyklarynyň berkitilmegini öňjeli goşunt goşýanyny bellädi. Milli liderimiziň belleşýäli UNESCO-nyň bütün dünýä medeni we taryhy mirasyny goramak boýunça konwensiýasyna goşulmak bilen ýurdumyz geljek nesiller üçin halkymyzyň bagasyz baýlygy, dünýä medeniýetiniň möhüm bölegi bolup durýan taryhy medeni gymmatlyklary goramak boýunça ägir türlü işleri alyp barýar. Türkmenistana ajaýyp ýadygarlyklaryň ýerleşen ýerlerine möhüm üns berilýär we olary goramak, rejelemek, dünýäde giňden wagt etmek boýunça toplumlaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň ajaýyp taryhy medeni diýskalary UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň awraly sanawyna girdildi. Şeýle hem Büyük Güpek ýolunyň ugruna ýerleşen taryhy ýadygarlyklary toplumlaryň nominasiýa boýunça bir sanawy girmek beýleşdirilýär. Döwlet başlarymyza bular barada aýtmak bilen UNESCO-nyň işi boýunça milli toparyň durmuşa geçirýän çäresiniň köp ýyllyk iki tarap bilen hyzmatdaşygy ösdürmekde ähmiýetligini bellädi. Hemde onuň nowatdaky mejlisiniň ýokary guramaçlyk derejesine üpçün etmegi we däp bolan hemde täze urlardaky netijeli gatnaşyklary giňeltmek işlerini dowam etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow harby we hukuk goraýjylarynda ýurdumyzda paragatçylygy, asudalyk we durnuklygy saklamak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şeýle hem ýakynda watan goraşlarynyň günüň giňden bellenenligi hemde harby özgertmeleriň durmuşa geçirilişi, onuň çäklerini, bir düzümleriň maddi enzamlaryň binýasyny pugtyrandyrmak, harby gullukçylaryň hünär derejesini ýoklandyrmak we harby gullukçylaryň durmuş goraglygyny üpçün etmek boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp bolýanyny hakynda hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Garaşly Türkmenistanyň öz beýtaraplyk derejesine we halkymyzyň insanperwerlik, hoşnýetli goňşuluk ýaly ýokary ahlak görelgilerini hemişe ıgrarlydygyny bellädi. Ýurdumyzyň tutuşlugyna goranç we paragatçylyk tüýjülik häsiýetine esaslanýan harby doktrinasy hutçy görelgilere esaslanýar. Hormatly prezidentime de döwletimiz tarapyndan harby we hukuk goraýjy düzümleriň maddi enzamlaryň binýasynyň berkitilmegine, harby gullukçylar barada galadanyň hemme tarapdan häsiýeti eýe bolmagyna mundan meýlekde uly üns berilejekdigini hemde watan goraşlarynyň ýokary derejeli gulluk etmegi we amatly ýaşaş üçin ähli wirus şertleriň dürediljekdigini bellädi.
Döwlet daşlarymyza Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyna hemme taraplaryň taýýarlyk görmegiň wajypdygyny belläp, bu mukaddes bayramy münasip garşylamak üçin bir ur taýýarlyk işlerini alyp barmak babatda vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretarına anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz fanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň meclisine gatnaşyra güldönüp şeýle diýdi. Hormatly minister kabinetiniň agzalary. Söňe sahim wezipany garaşsyz watanmyň 30 ýyllyk ýubiley ýylyna jemi şerki önüm durnukly ösüş diýipmini ýokary derejede üçin etmekden awaratdyr. Hem şeýle maksat bilen birinji ähli ýol başlar şu derece yetmek hem de dünýä ykdysadyetindäki yaranma täsirleri azaltmak boýunça çäreler işläp düzmeli. Bolup bilecek ykdysady etkilerin hem öwözüne dolmak hem de milli ykdysadyetiň hem durnukly ösüşini üçin etmek boýunça zerur hem çäreleri görmeli. Durnukly pul hem dolanşyny gazanmak hem durnukly makro ykdysady ýagdaýy saklamak üçin hem zerur şertleri döretmeli. İkinji, beýleki dowlatlardan getirilýän haýytlaryň hem orun tutýan önümleri ýolumyzda öňürmek boýunça önümçilikleri döwlet hem işlerini şartlandyrmaly. Şeýle içerik we dışarky bazarlaryna yerli önümden hem eksport edilýän meşgullerini artdyrmak. Üçüncü, rehmet bazarlar bilen bagly işler hemişede merkezinde saklamaly. Emele gelen ýagdaýlar bilen baglykda rehmet gorlaryny döretmek hem de maksadlarlaryk hem dorandyrmak üçin etmeli. Dördüncü, milli statistika ulgamy döwlet hem ýagdaýa getirmeli hem de statistika hem kasabynyň görnüşlerini tükellemeli. Olary hem umumlaşdyryp, möhürde geçen we hem mühim bolmadyk hem görnüşlerini gyýytgaltmaly. Sanly ulum arkaly iş alyp barmaga geçmek boýunça şäherleri dowam etmeli hem de dünýä tejribesinde hem bu urda gananylýan hem oňuň hem netijeleri peýdalanmaly. 5-nji, ýolumyň garaşygyň 30 ýyllyk ýubiley münasibetde gorlup bolmagy, berilme, gözümde tutulan tenaat hem durmuş maksatly desalaryň hem de binaryň öz wagtynda hem hazaplaşyk ulgamly bir gödökçülükde saklamaly. 6-njy, her zaman bank hyzmatlaryny elektron hem tölegleri ornaşdyrmagy şartlanmaly. Naqd däl hazaplaşyk ulgamly giňeltmeli. Durnukly pul dolanşygy üçin zerur şertleri döretmeli. Bank ulgamyň hem anam onuň özüne çekicilerini hem ýokalandyryp berilýän garlan netijeler bolmaly hem de wagtynda gaýtylmagy üçin etmeli. Hususem pulun fizik we ýuridik hem şahslan pul hem goýumlaryny çekmek hem olary bermek hem tertibini ýönekleşdirmek şeýle banklaryň arasynda bähteşi döretme arkaly hem ýani hyzmatlar üçin töleklere gaýtadan seretmeli. 7-nji, puluklara valuta hem serişdiren gelip oňuşmak hem de olaryň ýordamynyň daşar sewda dolanşygyna edýän täsirini her aýda sejermeli. 2-nji, halkara maliýe edaralaryna halkara täzirleniş ösüş banky ve Ýewropanyň täzirleniş we ösüş banky, Aziýanyň hem ösüş banky hem de halkara gananlaryndan kiçik we orta terekeçiligi gollamak üçin hem pul serişdirlerini, karlary we grantlary çekmek boýunça çäreler toplumyny amala aşyrmaly. 9-njy, döwlet hususy puduk hyzmatdaşy arkaly garaşyk maliýe ýöreler hem esasynda maýa goýumlaryň hem beýleki çeşmelerini ösürmek boýunça işleri has hem güýçlendirmeli. 10-njy, 4-nji senaat revolýusiýasynyň
iqtisadiyetimiň siyasi iqtisadymy durmuş ulugyna täsir edip başlamagyna üns bermeli. Şonu hem nazar alıp iqtisadiyetin ähli huduklumy durmuş iqtisady wazipeleri çözmeýän bütünlüğü hem täzeçe çemeleşmeli. 11-nji dowlat düzgünleşdiriji orguny hem gözüňde tutup bazar edaralaryny we usullaryny doly derejede ösürmegini mümkin etmeli hem dowlat ýeşiligini değiştirem desalary hususlaşdyrmak boýunça netijeden çäre işläp taýýarlamaly. Eger ki dowlada jemi içerki önümün düzümüne dowlata daxil bolan paý 70 götürme barabardyr. Şoňra da iqtisadiýatyň hem dowlata daxilsat bolany ösürmek üçin hem amatly şertleri döretmek boýunça zerur çäreler görmeli. Netijede 2021-nji ýylda jemi içerki önümün düzümüne bir podun paýyny 70,16 götürme ýetirmeli. Hormatly Misir Kabinetining agzalary biz mejlisiniň gün tertibine giýilen ählem soraga aralyp maslahatlaşdyk. Şonuň bilen Misir Kabinetining sanly video aratyş arkaly mejlisini geçirip oturýar. Men seň ähleňe berip jan sağlygyny, maşala we danşylygyny hem berkara atlamyň gullas ornuny alyp baran işlerini ol üstünlüklerden arzu edýär. Sağ ol. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanış edýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe gymmat bahaly metallaň we gymmat bahaly daşaň dolanşygy bilen baglanşykly işlerini gurulşyny hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karar gol çekdi. Resmi namalarlykda Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň gymmat bahaly metallar we gymmat bahaly daşlar bardaky komissiyanyň ady üýtgedirilip, ol gymmat bahaly metallar we gymmat bahaly daşlar gaznaty diýilip atanyrly. Hemem oňa düzgün namaty tasdiqlanly. Resmi nama bilen Türkmenistanyň Merkezi Bankyny Türkmenistanyň Adalet Ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykýan üýtgetmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak hemde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetine bermek tawşyrly. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýurdun owy hojalyk pudugyna amal aşyrylýan özgertmeleri üstünlikli dowam etdirmek, vilayetlaryň we etraplaryň toprak howa şertlerine laýykda owy hojalyk ekinlerini görnüşleri boýunça ýerleşdirmek, ekin dolanşygyny alymetsy alyp barmak hemde ekinleriň hasyllygyny ýokurlandyrmak arkaly owy hojalyk önümleriniň öndürilýän möçberlerini hasam artdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karar gol çekdi. Resmi nama laýykda vilayetler boýunça 2021-nji ýylda owy hojalyk ekinlerini ýerleşdirmegiň meýilnamaty tasdiqlanly. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe Aral deňizi sebitinde durmuş ykdysady we ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmak, oňa ýaramy täsirini peseltmek maksady bilen geljekde bu uğurda amal aşyryljak işler babatynda Aral milli maksatnamasyny işläp taýýarlamak üçin Türkmenistanyň prezidenti karar gol çekdi. Resmi nama laýykda Türkmenistanyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin Aral milli maksatnamasyny işläp taýýarlamak we oňa durmuşa geçirmegine gödäwçilik etmek boýunça pudogary topar döredildi. Şeýle resmi nama bilen Türkmenistanyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin Aral milli maksatnamasynyň konsepsiýasy ýokurda agdarany pudogary toparyň düzümi hemde düzgün namaty tasdiqlanly. Häzirde hormatly prezident bilen adyna giren hat bilen tanış edýäs, onda şeýle diýilýär. Onuň aly häzireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly häziretiňiz täze münasibetli gutluglarmy hemem iň gowy arzulamy kabul ediň. Maha Vajralantkor, Taýlandyň padşasy. Şun Halkara Atnaşykary Institutyny hormatly prezident bilen başlanajy boýunça Birleşen Milletler Uramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamasy bilen elan edilen halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylynyň başlanmagy münasibetli dawaraly şäherge geçirildi.
Masata video aratnaşgar Qalay Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki awraýly sevit hemde halkara guramalarynyň bir näçe daşary döwletleriniň iri düdümleriniň ýol başlarynyň hemde wekilleriniň çykyşlary dinlenildi. Çykyşlarda resmi taýdan badalga berilýän uly ähmetli syýasy waka, halkara parahaçylyk we ynanşmak ýylynyň başlanmagy münasibetli başlangyjy gollaw berenlikler üçin dawratnyjlaryň ähmetine tüýsürekden hoşalyk bildirildi. Ma'lum bolşaly hormatly prezidentimiň 2021-nji ýyly halkara parahaçylyk we ynanşmak ýyly diýip eglan etmek teklibi Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan bir agzdan gollanyldy hemde 2019-njy ýylda degişli kararnama bilen berkidildi. Döwlet başçylary bu teklibi öňe sürmek bilen oň anyk hiýasetini aýratyn belli hemde halkara belirleşigini kabul edilen resmi namany iş ýüzündäki çägler bilen berkitmäge, ony hakyky işler bilen gollamaga çagyrdy. Häzirki wagtda halkara gatnaşyklaryny oňyn ugry gönükdirmek, dünýä siýasatyna ynanşmagy dikeltmek, halklaryň arasyndaky hormat goýmak gatnaşyklaryny berkitmek üçin şertleri döretmek boýunça bilelikdäki tagallara badalga berilýär. Häzir bar bolan ulgamlaryň halkara meseleleri babatyna bu ýolgolar hemde maksatlar aýratyn wajyp bolup durýar. Jüjägetden halkara parahaçylyk we ynanşmak ýylyny hyzmatdaşlygy hemde öýdary düşünişmäge nukdaý nazarlaryň ýakynlaşmagyna, parahaçylygy ilerletmäge, uzak maksatlaryň geljek üçin oňyn meýilleri döretmäge gönükdirilen kuwwatly dörüjülük işine öwürmek umumy wezipe bolup durýar. Halkara parahaçylyk we ynanşmak ýylynyň öň ýanyna diňe bir milli çäklerde de elesem, geçen ýylyň möhüm dünýä wakasyna öwürlen Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk derejesiniň 25 ýyllygynyň bellenmeginiň özbaşy çuňur syýasy manysy we nişany bardyr. Bu dolu kanuny laýyklykdyr. Beýtaraplygyň parahaçylygy, hoşnetli goňşulygy, hyzmatdaşlygy hemde öýdary düşünişmäge, ýüze çykýan meseleleri syýasy diplomatik ýollar arkaly çözmäge, döwlet gatnaşyklaryna harby güýji, gural hökmüne red etmäge, halkara hukugyna hemde Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyna hormat goýmaga, agrarlyk ýaly binýatlaryň ýolgolary häzirki wagtda dünýä belirleşiginiň bähbitlerine hemde meýillerine has dowla gelýär. Şeýle-de artýan gollawy we ikrar edilmäge münasip bolýar. Şeýle-de çykyşlarda parahaçylygy durnukluk hemde howpsuzlygy gollamakda bir taraplaryň wajyp hemde ikrar edilen gurallaryň bir kökmündäki mümkinçilikleri häzirki wagtda barha gollanýar diýip bellenildi. Türkmenistan halkara parahaçylyk we ynanşmak ýylyna da özüniň parahaçylyk dörüjülük mümkinçiliklerini hemde tejribesini ulanmak arkaly oň şäklerine belirlenen maksatlary hem wezipeler ýerine ýetirmek üçin ähli tagallar eder. Nöqtal şäli ýöňde durýan döwürde hemmelerin bir näçe möhüm ugurlar boýunça tagallalary güýçlendirmek zerurdur. Şeýle-de çykyşlarda iler tutulýan ugurlaryň hataryna energetika, ulaw, suw, azyk howpsuzlygyny üpşin etmekde, bozgunlaryň hemde migrantlaryň meselelerini çözmekde möhüm gural hökmüne öňüne alyş diplomatiýasyny gollamak we berkitmek bar. Elbetde virus pandemiýasyna garşy göreşmekde hemde oň täsirlerini ýok etmekde halkara tagallarlaryny birleşdirmek şu ýylyň möhüm wezipesi diýip bellenildi. Şuga beýleki global wezipeler binýatlaryň şertde hoşnetli erkin öýdara ynanşmagyň jogapkärçiligiň hemde öňden görjüligiň bar wagtyny amala aşyrylyp bilinär. Hormatly prezidentimiň 2021-nji ýyly halkara parahaçylyk we ynanşmak ýyly diýip eglan etmek baradaky başlanýan bu düşünjeleri berkitmek, olary dünýä siýasatynyň kesitleýiji faktorlaryna öwürmek, erkitligi bilen baglanşyklar. Çykyşlarda şuňky şany we gatnaşmaga döredilen mümkinçilikler üçin tüýsürekden hoşalyk bildirildi. Hemde beýtarap Türkmenistanyň halkara parahaçylygyny, howpsuzlygyny hemde durnukullygyny berkitmek, härki döwrüň wajyp meseleleriniň oýlanşykly çözgütlerini işläp düzmek işinde umumy tagallalary birleşdirmekdäki işiň ornuny tutdy. Şunda Türkmen liderleriň, döwletleriň we halklaryň arasyndaky öýdary düşünişmek we raýdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmek, mizemet umumy adamlar gymmatlyklaryny hemde umumy awadançylygyň bähbitlerine laýyk gelýän hormat goýmak gatnaşyklaryny we köp ugurly netijeli hyzmatdaşlygy berkitmek işindäki öňe sürýän başlangyçlaryň aýratyn ähmeti bellenildi. Döwlet başçylygynyn belleşýäri parahaçylyk hemde ynanşmak häzirki wagtda adamlarda ingen zerur bolup durýar. Sebäbi biri ýylyň baglanşykly bu iki düşünje hyzmatdaşlygyň ählimi howpsuzlyk hemde awadançylygy üpşin etmegiň möhüm şerti bolup durýar. Ýurdumyz oňyn beýtaraplyk, hoşnetli goňşulyk hemde netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanýan daşary siýasat uguruny durmuşa geçirmek bilen netijeli öýdara gatnaşyklaryň berkidilmegine, sebit hemde global şäklerde durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetilmegine anyk goşantlanmaşýar.
Milli liderler tarapyndan ýigdäli durmuşa geçirilýän öňdöňörjülükli bu strategiýa öňe sürilýän başlangyçlar bütün dünýäde giňden makullanylýar hemde gollawa eýe bolýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji sessiýasynda bir agzdan kabul edilen 2021-nji ýyl Halkara Parahaçylyk we Anlaşmak ýyly baradaky kararnama olaryň ören möhümdigine şaýatlygy diýe hemde betarap Türkmenistanyň häzirki zaman şertlerine we geljeki parahaçylyk dürüjçilik we dürüjçilik tejribesiniň zerurdunyň aýdyn tutnamasydyr. Şeýlelikde 2021-nji ýylyň Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kabul edilen kararnamasyna laýyklykda halkara parahaçylyk we anlaşmak ýyly diýip yglan edilmeginiň özi betarap watanymyzyň mehriban akadamynyň başdonlugyny, ýer ýüzünde durnukly ösüşiň we öňe gidişligiň hatyrasyny oňyn sewitkende ählimumy işleri höwetlendirmek, parahaçylyk we anlaşmak medeniýetini berkitmek amala asyrýan işler babatyna uly orny aýdyn tasdiklaýar. Hormatly prezident, budan ýurdumyň saglyk goruş urumuny döwri baplaşdyrmak hem kämilleşdirmek boýunça öňdöňörjülükli fiýataty bu pudugy dünýäniň ösen derejesine çykardy. Halkyň saglygynyň berkilenmegine ýokunç we ýokunç täl keserlere garşy görüşmäge gönükdirlen şäherleň put biniýaty döredildi. Döredilýän şeýle mümkinçiliklere laýyklykda keserleň öňalmak boýunça alınıp barlayan işleri ýerlerle kämilleşdirilýär hem oň netijeli ýokurlanylýar. Munyň özi alymyň ýokary gazananyna esaslanýar. Milli liderimiň 28-nji ýanwarda sanly video aragatnaşy arkaly geçiren iş maksadyna ýokunç keserleň garşysyna görüşmek babatda mundan beýlekde alınıp barlayan işleri dowam etmegiň möhümdigini belläp geçmegi ýurdumyzda saglyk döwlet maksatnamasynyň netijeli durmuşa ornaşdyrylýanynyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezident bilen ýol başlygyny ýurdumyzda insan saglygynyň putulanylmagy, raýatlamyň dürüjlükli zähmet çekme urna döredilýän şertler durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň baş ury bolup durýar. Ma'lum bolýar milli liderimiz 28-nji ýanwarda geçiren sanly video aragatnaşy arkaly iş maksadyna ýokunç keserleň garşysyna görüşmek babatda mundan beýlekde alınıp barlayan işleri dowam etmegiň möhümdigini belläp, bütün dünýä saglyk goruş guramaty tarapyndan ikrar edilen derman ferişlerini hem sanjymlaryny belli almak boýunça zerur buruny işleri dowam etmek barada degişli ýol başlary beren tawşyryklardan uralyp ýurdumyzda giňerimli işler ýaýmanlanyrly. Munyň özi hormatly prezident bilen saglyk döwlet maksatnamasynyň esasy wezipelerinden biridigini tasdiklaýar. Ma'lum bolýar ýa-ni ýakyna saglyk goruş we derman senaty ministrligi tarapyndan Russiýa Federasyýasynyň Gamile adyny almybarlyk merkeziniň Sputnik we vaksinasy döwlet tarapyndan hasap alındy. Hem degişli şahadatnama berildi. Merkezi Aziýada bu vaksinany ölçägine ulanmagy resmi taýdan makullan ilkinji döwlet hökmüne ýurdumyzda adamyň saglygy hakyndaky aladan hormatly prezident bilen döwlet siýasatynyň baş şertligini ýene bir gelek suwd etdi. 29-njy ýanwarda bolsa Russiýa Federasyýasynyň sarp edilen hukuklaryny goramak we adamyň awadançylyk şygyryny gödäwçilik etmek boýunça federal gullagynyň virusologiýa we biotehnologiýa döwlet almy merkezi Vektor Federal Budjet Idarasy tarapyndan IPV korona vaksinasy ýurdumyzda hasap alındy. Hem degişli şahadatnama berildi. Muňa özi döwlet başlymynyň tagalaty bilen ýurdumyzda keserleň öňaş tanjymlarynyň doly elýeterligini hem ýokary hili gurşawyny üçin etmek babatda alınıp barlayan işleň ýylat arasynda ýokunç keserleň öňüni almagy hem adamyň saglygyny üçin etmegi, raýatlamyň saglyk awadançylygyny berkitmege ýardam edýär. Şeýlelikde ýurdumyzda Russiýa Federasyýasyna taýýarlanan täze tanjymyň gelip goşanyny, olary kabul etmek şeýleşinde dostlukly ýurdun lukmanlarynyň Türkmenistany kärdeşleri bilen täze tanjymlar hem dermanlyk ferişleri boýunça pikir alşmalary guruldy. Muňa özi hormatly prezident bilen tagalaty bilen milli saglyk goruş urumuny halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilýänini hem burada netijeli tejribe alýanyny alamatlandyrýar. Здравствуйте, меня зовут Пшеничная Наталья Юрьевна, я являюсь заместителем директора по клинико-аналитической работе Центрального научно-исследовательского института эпидемиологии и Роспотребнадзора, расположенного в городе Москве, Российской Федерации. Российская вакцина «Эпивак Корона» – это синтетическая полипептидная вакцина против нового коронавируса, который вызывает заболевание COVID-19, являющееся на настоящий момент пандемическим для всего земного шара, и производится на научно-производственном объединении «Вектор» Роспотребнадзора, расположенного в городе Новосибирск.
От себя хочется сказать, что сейчас мы находимся в Центре общественного здоровья и питания, и просто вот в восхищении от организации работы этого центра, от оборудования, от склада, на котором сейчас хранятся вакцины, и вообще от работы специалистов этого центра, потому что чувствуется, что люди очень высококомпетентны, очень ответственно относятся к своей работе, потому что то, что мы видели, те условия, в которых хранятся вакцины, гарантируют полное соблюдение холодовой цепи на всех этапах ее доставки, даже самые удаленные регионы Туркменистана. Как я уже говорила, Эпивак Корона – это синтетическая пептидная вакцина, разработанная на основе 3 компонентов белка S-протеина нового коронавируса, который вызывает COVID-19. Эта вакцина разработана научно-производственным объединением «Вектор» Роспотребнадзора. Она не содержит никаких примесей и каких-либо чужеродных белком ни человека, ни животных, ни каких-либо вирусов и бактерий, потому что эта вакцина создана абсолютно на основе химического синтеза белков, аналогов вот этих вот компонентов, входящих в состав основного антигена, который и отличает новый коронавирус от других вирусов. Она защищает человека от заболевания, и причем, как показали наши исследования, она является абсолютно безопасной и эффективной. В настоящий момент вакцина зарегистрирована для лиц в возрасте от 18 до 60 лет, но, как показывает практика, в связи с тем, что она создана на основе химического синтеза, как я уже говорила, никаких чужеродных примесей, компонентов не содержит, она является безопасной и для пожилых людей. Самое главное, нужно быть спокойным, нужно иметь настрой на вакцинацию, не волноваться, ну и, естественно, идти на вакцинацию без признаков какого-либо острого инфекционного заболевания, либо обострения хронического. И тогда вакцинация пройдет успешно. Самое главное – здоровье всем гражданам Туркменистана. Огромное слова благодарности за радушный прием, который мы здесь столкнулись, открытостью большой, доброжелательностью наших коллег, потому что любые вопросы решаются очень быстро, оперативно, и мы полностью находим взаимопонимание. Хочется выразить огромные слова благодарности президентам Российской Федерации Туркменистана за ту огромную помощь, которую они оказывают, оперативного взаимодействия сотрудников здравоохранения обеих стран. Большое спасибо за внимание. Şoň ýalamy döwlet başçymyzy ýurdumyň saglyk goruş budugynyň işini ýygydarly kämilleşdirmek, oňa häzirki zamanyň öten tejribesini hememe täzeçil tehnologiýalar ornaşdyrmak boýunça alnyp barlayan işleň ähmiýetiniň ullugyny belleýär. Paýtagtymyzda hemem ýurdumyň vilayatlaryny häzirki zaman enjamlary bilen üçedilen sport, sagaldyş, lukmançylyk merkezlerini gurmak döwrüň möhüm gözipeti hökmüne kesiplenip. Şeride paýtagtymyzda häzirki zaman halkara fiziologiýa ilmi klinik merkezi gurmak baradaky çözgüden kabul edilmegi, ýurdumyzda ansan saglygynyň berkidilmegi uruna edilen aradan ýygydarly häsiýeti eýe bolýanynyň aýdyň suwutnamasydyr. Şeride paýtagtymyzda halkara sagaldyş dikeldiş merkeziniň gurulşy gözüňde tutuldy. Döwlet başçymyzyň tawşyryna laýyklykda täze saglyk goruş desgadary iň kämil lukmançylyk enjamlary hememe täze tehnologiýalar bilen üçediler. Ýurdumyzda ýokunç keselilen garşysyna göreşmek hemem olaň öňüne almak boýunça toplumlaryň işleri amala aşyrylýar. Şunun bilen baglykda bütün dünýä saglyk goruş guramy tarapyndan ikrar edilen derman ferişlerini hemem sanjymlaryny belli almak boýunça işleri dowam etmek babatda saglyk goruş we derman senaty ministrligine degişli işler alyp barylýar. Muňa özi hormatly prezident bilen tawşyryna laýyklykda ýurdumyzda insan saglygynyň potolanylmagy, adamlaryň dörejekli zähmet çekmegi, hemem ýokary derejeli diňji almak üçin amatly şertleri üpçün etmek durmuşa geçirilen döwlet siýasatynyň ileri tutulan uğur bolup durýar.
Häzirki döwürde kesellere garşy görüşmek, olaň öňüne almak hormaty prezident bilen ýol başlygynda işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň esasy ugur hökmüne kesitlendi. Şeýlelikde dürli keselliň öňüne almak, olary ýok etmek boýunça öňüne alyş çäreleri döwlet derejesinde alınıp barylýar. Munyň özi ýurdumyzda insan saglygynyň ygtybarly goraglygynyň üçin edilmeginiň möhüm şerti bolup durýar. Şugun ýurdumyzyň Senagatçylar we Telekeçler birleşmesiniň hem Senagatçylar we Telekeçler partiýasynyň guramagynda arkadagly ýurdun guruluşçy Telekeçler ady bilen hoşallyk maksady geçirildi. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaýbanlarlaryny durmuş ykdysady özgertmeleň durmuşa geçirilmegine ykdysadyýetimiziň döwlete daxil bolmadyk puwdugynyň wekilleri işden gatnaşýarlar. Maslahatda çykyş edenler arkada prezident bilen taýýarlaty bilen Türkmen telekeçlerine 20 çörli taslamalan ananylganyny uly buýson çlen bellädiler. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyz boýunça guran iş saparynyň dowamyna mukaddis garaşdyrylmadan 30 ýyllyk hemde Aşgabat şäheriniň itaatlandyrylmagynyň 140 ýyllygy münasibetli ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilýän desgalardaky işleň ýagdaýy bilen tanışyp, ýurdumyzyň guruluşçy telekeçleriniň öňünde äwurtly wezipeleň durýanyny bellädi. Mehriban watanymyzda hususiýetçiligiň ösdürilmegine, telekeçiliň ykdysadyýetimiziň ähli ugurlaryny amala aşyrylýan özgertmelere işin gatnaşmagyna giň mümkinçilikler açylýar. Döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan türkmen telekeçleri dürli ugurlarda işçilik görkezip ykdysadyýetimiziň ýygydarly guwatlanmagyna öňçeýlik goşunt goşýarlar. Şunun bilen baglanykda guruluşy öwrüne işçilik görkezýän telekeçler öz çykyşlaryna mehriban arkadamydan hususiýetçiligi hem taraplaryň ösdürme uğruna ýygydarly alady diýänligi, telekeçlere döwlet tarapyndan zerur gollawlaryň berilýändigi üçin hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Bellenilşäli mehriban watanymyzda ýaýbanlandyrylan giň möçerli özgertmeleň durmuşa geçirilmegine münasip goşunt goşmagy, özleri üçin uly hormat hasaplayan telekeçler döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi uğruna ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Şeýle mazmunly maslahat Türkmen Döwlet Binagärlik Guruluşy Institutyny geçirilip, onu çykyş edenler Aşgabatyň durmuş dödümini ösdürmek işleriniň sağlaşykly häsiýete eýe bolmagy, ýurdumyzyň baş şäherini mundan öýlekde ösdürmegiň esasy ýürelgesi bolup durýanyny barada buýson çlen bellädiler. Maslahatda Türkmenistanyň atgadanyn arhitektori, arkada prezidentimiziň üstümizäki ýylyň 18-nji, 25-nji we 26-njy ýanwaryna paýtagtymyz hemde onuň töweregi boýunça amala aşyran iş saparynyň dowamyna birnäçe möhüm desgalyň guruluşy, onuň durmuş dödüminiň toplumlaryň esasy döwri baplaşdyrylmagy boýunça taýýarlanan taslamalar bilen tanışyp, mehriban arkadamyzyň ýylatyň döreçilikli işlemegi, okumagy, din jalmagy, sport, döreçilik bilen meşgullanmagy, döwri bap söwda we sagadyş hyzmatlarynyň peýdalanmagy üçin zerur şertleň döredilmegi bilen baglanşykly işlere aýratyn üns bergenligi, şol işler amala aşyrylana gahrman arkadamyzyň binagärlik taglimatyna milli binagärlik ýörelgelerimizde gymmatlyklara uly orun berilgenligi, özleri üçin ajaýyp durmuş mektep bolup durýanyny barada çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Türkmenistan parahatçylygyň we ýanaşmagyň watanyp elan edilen ýerimize mukaddis garaşdyrylmagyň şäherinde 30 ýyllygynyň Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy bilen gabat gelýänligi, onuň giňden bayram ediljekdigi institutyň muallimlerine tarip ýaşlaryna uly buýsonç duýgusyny döretdi. Maslahata gatnaşanlar ähli aladasy halkyň bähwidine gönükdirilen arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň ulaýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 29-njy ýanwarda saat 20-den 30-njy ýanwarda saat 20-şer boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkın ulaýatyna ütkap ýağmurly howa bolup azkem ýağşar. Demirgazy günnordan 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 2-7 gradus gündüzine 11-16 gradus. Kenariýa etraplaryna 4-9 gradus maýly bolar. Ahal ulaýatyna ütkap ýağmurly howa bolup demirgazy günnordan 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 3-8 gradus gündüzine 11-16 gradus. Günorta günnory taraplaryna 24 gradus ýetýän maýly bolar. Mary welaýatyna ütkap ýağmurly howa bolup günorta günnordan 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 3-8 gradus gündüzine 18-23 gradus maýly bolar.
Liverpool aytına ütkä prämurtlyk baglyp günorta gün ordan 8 sekundda 8-13 metr. Käýerlerini 15 metr şeň ýetýän şemal utar. Howa gejetine 3-8 gradus gündüzine 10-15 gradus. Günorta etraplaryna 20 gradus şeň maýl bolar. Daşa udulaytyna ütkä prämurtlyk baglyp demiradyk gün ordan 8 sekundda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 2 gradus sowukdan 3 gradus şeň maýl gündüzine 8-13 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkä prämurtlyk baglyp demiradyk gün ordan 8 sekundda 8-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gejetine 4-6 gradus gündüzine 16-18 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 30-yny magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanymagy başlaýar. Idi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçöriniň hadadan 10 götürüm artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş passynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasaly uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaşlar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik passynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary peşemde jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe ata watanma turkmanystan, ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşlerin ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.